Ýagdaýlar salam, goýmuşsyňyz, goýum ýagdaýlaryňyza oturýarsyňyzmy? Men geýnimde howluksamam, çykyp barýan howluksamam. O zat kremleme ahmal edemokdyr. Sereden goýmuşsyňyz, oturýarsyňyzmy? Bugün aýmylyk homa geçecek müşrik bolsa, inşallah käde ýükler gitdir, olar paýlaşap, birade işlemme aladalanma. Şoň üçin günüňiz haýyrly geçsin, bereketli, rızkly geçsin. Bir kommentariýa wa tapmadım şonu, näme? Şu ikisini güneşdenem, garadanam allym diýe üstüne awazada tikilim diýe fehradan 4 ay ber ulan ýany. Fake adam däl özüm bir oglan ýapdyr. Şonu hakyt tapkan goýjagadyr şonu. Diýjek bolýan adam 400 manda alýaňa 4 aýym ulan ýany, meni 3 ay diýen. Hakyt 4 aýyňda gidýär. Arkaýyn alaňallaryň